Oglum, ogul boljak bolsaň, ogul ada degen bolgun. Her yürekde bir gül bolman, bir yürekde çemen bolgun. Adam kimin ýalňyştaňam, Allah kimin bagyşlagyn. Watan atly keramaty yüregiňe nagyrşlagyn. Özüňe düşse-de agram dost göwnüne degmejek bol. Kine atly düňçe yüregiňde döwmejek bol. Goragy mätäşdirdenan. Iner ýüke gaýym bolgun. Süýgi sinege salanna, sinçiligi taýyn bolgun. Elbetde sargytkän ýene. İsasy zat özüň bolgun. Diňe öňe ymtylyp gez. Ýeňi şatly zadym bolgun.